Ki hemişe ähli batyl, ähli haky ýykmadan çürim, şu ähli hakyň başlyklaryny we şolaň alyp barýan hereketiniň muhtewasyny murdy etham karar berýärler. Ozam şada we şi ähli batylyň hemişe tertibi şi. Ähli batyl hemişe ähli haky ýykjak bolanda, öwünçäk şol adamlar eke şo diýanaty, bir nehzeti, bir tefekkuri, bir idäni öw alyp barýarlar, Şol adamlaň özüne hemle edip, ikilenjende şoň aýtýan keplerini zir-sar salýandyrlar. O wagt ýomuş-sada bir adamlar ikibagan diýanata baş boljak bolup, zähmet çekjek bolup däl-de, şol adam eger özünden we öz aýtýan kepinden defa etmese, erteki gün hemme zat zir-sala gelýär. Biziň aramyzda ulakan ýalňyşlyk şuň üçin bolugyllar. Ýogsam ähli hak az däl-ä Türkmensährada. Ähli hak haky aýdybilenak, öz hakyndan dogry defa edibilenak, Aýtýarlar ýok däl, emma näme etýärler köplenç aý Hudaý bersin jogabyny. Hudaýyň boýnuna kulak goýupdyrlar. Allah Taala biziň boýnuna kulak goýupdyr, biz-de Hudaýyň boýnuna kulak goýaly. Ohm arada näme bolýar? Şöbhe düşýär. Ohm şek etýär jawan oglan. Ha, şek etýär açyk gürrüň. On şo taýdan şöbhelere jogap bermeklik we de dini iki zat ýykýar diýip. Din iki zat ýykýar. Bire şehewat bilen din ýykylýar diýýär. Bir-de şobahat bilen ýykylýardy. Şehewat bilen welin şo jamaň özi 30-35 ýyl bäri şu fezaýy mejaziden ondan o mundan o nagadar şehewatlar biziň azamyzy artdyrdylar. Dar köýnekler geýdirdiler. Ekerdun getirdiler, jaz getirdiler, arak getirdiler, şarap getirdiler, aýdym getirdiler, dutar getirdiler, gitar getirdiler. Tamam şu haheşataýy nefsanyny getirdiler. Nagadar diýanatyny yzy sürüldi. Şehewat bilen jamaada diýanaty ýykýarlar. O ikilenji näme? Hop, ola oňa kim şikar bolýar? Din, diýanat bilen kän işi ýok adamlar şehwata şikar bolýar. We din diýip bilen adamlaryň diýanatyny näme bolup ýykýarlar? Şobahat bilen ýykýarlar diýip. Şobaklaýarlar da. Şobaklaýarlar, o zaman o tarap näme diýip, hot hoş şek etýär şoňa. Jogap berilmese, şek etýär, soňra näme etýär? Hot bu hot şondan sowulýar. At tutasym gelenok, ýogsam at tutup aýdasym gelýär. Nagadar ähli hak awa türkmen serdar nagadar gabydy. Maşyn maşyn gidilýärdi. Öý öý gidilýärdi. Oba oba gidilýärdi. Emma wagty ki töhmet gurulman durdular. Şu sallah görýäňmi sallahy? Şu sallah diýen obada bir wagtda jamaat tebligiň sylag hormat derekli öküz öldüripdirler, öküz. Öküz öldüripdirler diýen. Emma soňram Şu gözüňe döneliň wehhabişynaslaň biri Pakistana gidipdir bi. Pakistana öwrüp gelende om o tada oňa diýipdirler aga siziň mowludhany etýäniňiz ýok şenefi mezhepde diýipdirler-de. Om o-da şo tadan mana hem öjügip gelip şu mantaga gelip şol hem odaklan şol. Bula wehhabi-ha wehhabi, wehhabi-ha wehhabi. Dogry sallahyň adamlarynyň biri maňa özi aýtdy. Men baryp diýe olakollara aýtdym diýe. Şu wehhabi diýip bu haşla diýdim diýýär. Näme diýip? Şeýle-şeýle diýýär. Aý, Allah beren jogabyny öz işimde edeýin diýýär. Şu Allah beren jogabyny şu ýalňyş. Allah berjek bolsa azap berýär o Gurban molla mola. Ola ýykar, ýymrar, dargadar ahym ony. Oşa merid etsin şu Hudaý Taala. Tarap ne şony düşünýärmi, şuňa aýtýan dogry däl diýip düşünýärmi tarap näme? Hudaý Taala Firauna 400 ýyl men Hudaý diýip duran adama muhlet beripdir. Hudaý görjek oturtjak goýa görmändigmi näme? Hudaý Taala bendeleriniň boýnuny oklapdyr. Ýa eýýuhellezine amanu, eý iman getiren adamlar, kunu ensarallah, Allahyň dininiň kömekçisi boluň. Sen bir özüňe töhmet ursa, hi? Bir sen özüňe töhmet ursa. Sen ne kadar adam dälýärsiň? Aý Hudaý bersin jogabyny goýarsyň, bir sen namysyňa dil ýetirsin, hi? Hudaý bersin jogabyny goýarsyňmy? Evet goýmarsyň. Sen indi namysyň çaýakmyş din, ýani. Sen diniňe töhmet urup durla. Seň alyp barýan ýoluňa töhmet urup durlar. Ha, seň iýen ýa iýmeýänligiňe töhmet urup durlar. Sen küle aslynda kül hanabadaň kül wujudyňa sen wehhabi diýip durlar. Wehhabi diýdik, ýagny kafirden teleke bolup durlar. Falany kafir bolupdyr. Hiç kim hyýalynda däl ki bu wagt. Falany arak içipdir. Hiç kim pikir edenok. Falany binamaz geçipdir. O da hiç kim pikirinde däl. Falany bir adam wehhabi bolupdyr diýip, o külli obadyr diýär. O zaman şu tefekkür musulman dogan galat. Eger biz e, onun dünýäň bir jawan oglan bilen kepleşdim. Obasynyň adyny aýdyp durmaýyn. Beter hoşuň bolşan hareketinden. Bir gözüňe dönen getiripdirler şoň obasyna. Dört jelese gürrüň berdirmeli bolupdyrlar oňa, şu ahunjana. Ozam bula-da gasyny çitip ýatyrlar, şu dördünji jelese barjak. Men ýandy gelip git, dahabysyna näme soramaly? Şuny sorarsyň, şuny sorarsyň, şuny sorarsyň diýdim. Bolýa, hom dördünji jelese gelme, indi kefte gelip dur ozam. Gasyny çitip ýatyr bular-da. Jelese tökeren ýerini tutupdyrlar. Ahun aga sorama, ýo falan beýle şeýle sag-aman sypdy diýýär biziň elimizden. Durmady diýýär. Ondan mulasa hüjrede oturyşypdyrlar, beýle oturyşypdyrlar. Indi soňram gaty daraň direňe saldylar diýýär bizi. E, men näme etdim diýýär. Her kim keplese dogry üstüne bardym diýýär. Her kim ýekan-ýekan men gapyna bardym diýýär. Oturyşdym diýýär, hal etdim diýýär mowzugyny diýýär. Şu wagt biziň metjidiň jemaat diýýär, gün-gün köpelip barýar diýýär. O sen biz halk bilen dawamyz ýok ki. Hakyň ýüzünde dawa biz hak gerek. Oturyş öz hakyňdan defa et. Namys namysyň çaý ýokmy seň diniň he? Sen namysyňa degsele kellemäňe oturan Sen diniňe degip durlar, mezhebiňe degip durlar. Sen ogluň şoň wehhabi diýip durlar. Sen aý Hudaý bersin jogabyny. Şu betbagty içinden geldi biziň başyna gurban bolaýyn.